Sağ olun, sağ olun. Öyle, Gelin, sağ ol. durun. Sağ ol. Sağ olun. Dur, haydi oğlum. Sağ olun. Послай, промайден. Elleme. Bir nur alayın o. Birem yok sana. Bir nur alayın o. Gris ha. Şu bir nur alayın o. Teriyeli bul. Teriyeli ne mi yiyecekti? Özün şu tafiri böyle. Tafiri Aliviya pakan taraf var. Aliviya yine ürktü. Benim iman oğlum. Ata kömekleşeyin mi? Yok oğlum sen arkaya otur. Eğer öldüm burada dedim. Var yani yedim ha o var yani. Aynıyım. Hı? Ha? Kömekleşip bilmedin ay. Tamam kızsan var yani. Kat vur mu? Ala detmesen at özü tekten. Ay. Ay oğlum. Senin tek yaşa. Atan yarı uladan varanda kömek edersin oğlum. Maşina min oğlum. Bolya. Hoşanman ki de hoş elini. Burada 38 manat. Eyvah karışın. Yedi oyduk. Bol öyle. Karışına bir mut gel yana. Kömek edilmedin ay. Tamam kızsan var ya. Kat vur mu? Bina ağam maşinine. Hiç eklerli. Tanrı'ya kazım. Çıktı pul koyup yaşar bol düşmanım yine çıktı. İdyanım şulleyip yaşar veriplerim kırdı çıktın. İdyanım şulleyip yaşar veriplerim kırdı çıktın. Kalbim adelenni. Sijunum bulanni. İslam ağam gelerni şalu ve pasa diyarma. Yokumsuz diş hoş valle. Yürek dönüp daş valle. Doğru yüzü paş valle şalu ve pasa diyarma. Koydu tükenmez derde, maksat fikri yok derde. Yapıptır yüzün perde şalu ve pasa diyarma. Geçtin ömrüm gaflatta, süyjer yok hasratta. Keşfi gallık kısmatta şalu ve pasa diyarma. Durmuş meni utuptur, hasrat okunatıptır. Ağır namısı yitiptir, şal ve pasa diyarma. Gelinler, sizin ömrünüzde şeýday bolup gördümi? Şaferim. Hop. Geldin mi tamam? Oğlan, o darap gelme. Yaşıkta havlu kapıyı kot sen. Sınırlayan plan kalmayan. 100 000 mat sen. Maşina pul cebinize. Görme ahırdan aldım o. Olgadı kenan. Kon. Tanrı'na çelle doğru olmanla beto. Böyle pullu olsun. O tağı şey değil. Şu ayda olacak. Neyse getirdim attırmalı. Böyle. Men ne diyen böyle pullama bolmalı. Açtıracağım ne? 1 yıl eski maşina yap böyle. Böyle nasip olsa. Geldin mi tamam koymuşlar. O ya. Geyne orgalınga. O da aç. Hem diye. Bu res kapıyı. Salayın mı? Res. Soğuma. Ayvanla bırak kalay. Böyle. Kaan taksın. Böyle.
Baran sen udunca pinsaydın. Adına niye aydın aşkın? Ha, maşynyny çekerjegine bolmaly, atdyrjygyna. Ha, şeyle çeklendiler. Vay. Ha, pinsetlerine çekmek kaldı. Ayo, pinsetlerine çekolya. Ağlı psikolojim ya olsundan. Sonman atıp blok koyarmadım bana. Uy, sen ara maşyny, oyuncak maşyna da jemlenmeýän beýtsen ara. Olya o nerede mete fanaryň yok mu fana? Uy, ýygnanan mandan şo. Şu käwat birine kömek edip eliňiz bilen agdyna çörek berýäňiz bolan gara ýylany öwrülip eliňizden çakyp bilýändir. Şolar ýaly adamlar şolary dipýän adamlaryň dipen aýygyna okşap koşuny ýalap bilýändirler. Olar näme sebäpden sizi arkaň çakyp bilýärmi? Sebäbi siziň mehriňizden, geçirmeliňizden peýdalanýarlar dänim. Ýene-de kömek etmän, dogam etjeňiz, şolara çörek bermän, dogam etjeňiz bilýärler. Şol sebäpden hem arkaň çakýarlar. Emma özleriniň güýçli, gaýdawsuz dogumlygyny görenlerine olsa gorkujumdan ýa-da koşunyň aşagyna gerip koşulany ýalarlarda sizi arkaň çakmaklaryň sebäbi sizi howpsuz diýip hasap edýärler. Emma özünden güýçli, dogumly, gaýdawsuz bolsa, şolaň aýygynyň aşagyndan gezmäni özlerine behbit hasap edýärler. Şondan ýa-da behbit gözlýärler. Şu hergiz ýadyňyzda saklaň, egerde şu siz birine kömek eden wagtyňyz eliňizden çakýan bolsa-da, diýmek şol adam özüni dipden aýy owşap koşu ýalaýar diýmekdir. Türkmençilikde şolar ýalaklara ejide ganym diýilýär-de, bärde urgu dep biler dälänim, häsiýetler gözüňde tutulandyr. Düşündirip bilenlerini umyd edýän. Janyňa sag bolsun, saglyk görüşelim. Dogry bilen ýalňyşyň arasyndaky serhediň nämedigini bilýärmi? Iň gözel ahlagyň nämedigini bilýärmi? Şeytan bilen aramyzdaky parhyň nämedigini bilýärmi? Şolaň hemmesiniň jogaby utanç. Adam günäsiz, ýalňyşsyz ýaşap bilenok. Ýöne-on tapawutlanýan zat eden günälerini, ýalňyşlaryna utanmaklygydyr. Eden hereketini utananlygy üçin gaýtalamazlygydyr. Diýen sözüni utananlygy üçin gaýtalamazlygydyr. Adamyň günäsiz we ýalňyşsyz ýaşap bilmejekligi üçin utanç döredilendir. Yalanyň baýerynden, töhmediň baýerynden, ikiyüzlüğün baýerynden gaçgyn şeytanyň baýerydir. Egerde ýalňyş baý bolsa, günä baý bolsa, şol ýerde de utanç baý bolsa, diýmek bu seniň adamlygyňdyr. Utançyň reňkiniň, gözel ahlagyň reňkiniň haýsydygyny bilýärmi? Gazallar. Utanan adam gazarýandyr. Allah bizi günäsiz etmese-de, ýalňyşsyz etmese-de, yaradan bizi utançsyz bolmakdan gorasyn. Janyňyz sag bolsun.